Kadirli adamlar, üns verin. Yanlışmak demek bir zat öğrenmek. Yanlışmaktan korkma ve gelen tədiliniz bilen. Yartıklok restoran, yartıklok kargo, hödürleyer. Siz kim? Nereden? Şatlık Nuriyev, aydımcı, kompozitör, aranjировщик. İstanbul'da ne iş yapıyorsunuz? İstanbul'da yani aydım sağlarım bilen proyektleri etmekçi, aydımlar yazmak maksat bilen. Biraz ululay ola geçecek olağınız. Edileyle. Gelenizden beri ne mi çıkardınız? Gelenimden beri yememelim yani pandemiye oldu da tollu biraz vaktim köp gitti şuna. İşler durdu elbette o zamanlar bir aydım saat bolayca köpçülük yerlerde atlar yapıldı. Şunun için dine döretmek, düdümek yani kompozitör taraflarını, kompozitörski işlerini tayin edip koyayım dedim de. Yani düzdüm bir albomluk materyal özümü. Olurdu şu at yoğuştan yadiyan amal aşırayanı. Yakın vakta ködürleyecek olağınız. Elbette yakın. Yani proyektlarınız tayindur. Надо просто оформить. Обложкасын giykizmeli ve çıkarmalı. Ha. Türkiye gelenize neçe vakt oldu? Türkiye gelenme 3-4 yıl oldu. 3-4 yılın içinde siz bir sana albüm tayinladınız. Yani aydım albomu. Elbette düdüme işlerine köp vakt gidiyor. Sonra da adımsı burada döretmek için köp zaten yapılmalı oluyor. Ödönümden kalmalı oluyor. Şonna has bir içindeki ya fikrindeki dadı video çıkarmak yengilleşedi. Edil şonun için bana elbette köp vakt gitti. Edil pandemiye olmadık olsa bunca vaktimim gitmedi belki. Belki irak ödürlerdim aydımlanmayı. Şun yani vakt gidiyor, köp gidiyor. Esas döretecek olsam şol vaktin alıyor da. Yani tayin bir freebit'ten alıp üstüne öz masinin koşuyup söz yazıp sıraz çıkarmalı aydımlar değerli. Onun olsa yengil. Hazırki rapperları yani. Nähili düşüncemle sirediýäňiz şu rapperlara? Men olan starat ediyenlerini o öğren. Yani olar starat ediyor. Bıraklar dörtçek oluyorlar. Elbette edil ötkürmezsem ürün pesentip köpsünün rapı sesi de gavat gelen ok. Kıynansak da. Yani onu da olar şu starat ediyorlar. Bıraklar çıkaracak oluyorlar. Hem şeyle bırak var da edilkileri daşından fin ediyen olar bir kaydım çıkarıyor da biraz dinleyicileri kazanıyorlar. Sonra özlerine oğuşu nimet başlayalar da. Men Karol dep yürüyer. Tipente Karol sözü nereden çıktı men hayranla köplenç sorular duş gelen. Kim Karol da men için gatı tefin zat da ente Karol'ga gatı daşmı kadiyanna. İmne rapta. Rap ol bir daşar yurdun bir öz sungutu da biz o zatlardan daş ne elim olsa biz Türkmen, bizde Türkmen gany var. Bize gatı daşrak geliyor. Yani elbette o höwesin olsa edip bolýar zatlar. Gatı bir kıyın adam derler. Rap öyle bir gurrun vermek. Bir daha da gurrun vermek de aslında. Son doğruca sözler bilen gurrun vermeyen başarsan onu yerine. Siz hazırki yaşlara po-любому izarlaýaňyz. Aydymsaz o sungotda, Türkmen sungotunda näme bolýar, näme gidýär, näme gelýär, o zatlardan habaryňyz po-любому bar. Siz üçün top 3
Türkmen yaş rap исполнитель, aydımçısı. Bele bilecek. Şeylay dalında sema katkılıklı. Yani men entek Türkmen raplar başlamanka je rap bilen gıdıklanyadım. Köpler bilýändir. İlkinji albomumda da rap köp goşýadym aydymlanma. Siz özüňiz rap aýdýadýyňyz. Yani rap diýip bolýan bolsa rap bolsun da. O wagt üçin rap şol. Häzir seredýän uje adam näle bolsa wagt geçenden soň köp развиваться diýär. Häzir gözüm bilen seretsem men rap diýmerim mesele. Yani öz wagtyna göre. Öz wagtyna göre. Na urovny bu. Yani o wagt hiç rap ýokdy diýiler. Şoň üçin gyzyklanýadym. Başdaky aýdymlama goşdum birinji albomda rap arasyna staralsa eken bir bolmayan yerler vardy. Özüm halamaýadym. İsleýän sesimi alyp bilmeýädim. Opit ýok da o wagt. İlkinji albomum. Hemen bir häzirki ýaly o wagt internet razwitdäl, YouTube razwitdäl bir yerlerden öwrenip bolanok diňe öz pikiriň bilen döredýäňde. Ine açyk bolýanym, şo wagtlarda Angliýada okan dostum bardy, türkmen oglan. O wagt meni tapdy, şaýdymam diňläpdir da birinji albomy. Şol rap bilen gaty gyzyklanýardy. Meka ady. Şu wagt görýän bolsa bizi Meka köp salam. Golan yani rap köp gyzýady. Elmeden maşyna diňleýärdik, rap diňleýärdik. Ve öýdi rap okap başlady. Yanımda konsertlerde tans edýärdi. Öýdi rap okap başlady. Gaty sesi gowy. Yani pisatsyndyn kopýa edilýärdi sesini. Şoň ýaly men balet edýärdim. Dostuma sesini dady. Rap, hakyky rap meňde bilýärdi. Şol bardy, Big Daddy diýip bardy bir dostumuz. Big Daddy görýän bolsa ona da köp salam. Oglanlar sunuga töwerýärler, rap töwerýärler. Olar siziň döwrüňizdäki rapperler. Dördem? Hawa, şey diýerler. Olar häzir barmy? Olar şo wagt başlan, yani rap. Soň türkmen oglanlar ýoşdan çykyp başlady. Azat Orazov diye. On şo Azat Orazov тоже rapin başlangıcı diýerler. Doğru mu şo? Olar şo sizin kruguňyzda barmy, töwereňizde? Ya olar o sizden soňmy ya ir başlady? Men bilemok, ýöne bir konsertimde geldiler. Azat Orazov. Yani jigisi var, o da aydınçı. Konsertimde haýyş etdiler bizim bir kısana aydymay daýerli. Marda konsertde bolamyz. Menem ulu howeslen aydın diýdim, begendiler, aýtdylar, çykyş etdiler. Bilemok, ýöne ir başladym, soň başladymy. Belki dinleýijiler üçin ol rapdir da. Ýöne indi men deňeşdirjek bolýan ýanky oglanlar bilen olar hakyky rap meňdeýär-de. Sesler hakyky rap diýiljek men şolara. Belki bir gün men dinleýijilerime ýanky Meka bilen bar bir feedimiz. Onu belki ştaýlarda goýarys. I'm not applying no pressure, just wanna let you know that I don't wanna let you go, and I don't wanna let you leave. Can't stand in, let you breathe. Gave you extra cheese, put you in the SUV. You want the ice, so I made you freeze. Made you hot like the West Indies. Now time to invest in me, cause if not, then you best you leave. Ve şu Big Daddy diýenim, olara gaty gyzýan, häzirem gyzýan, gyzyklanýan. Häzirki atlary hem nickname'lary hem. Häzirki atlary hem, nick'i hem şo Big Daddy ve Meka diýip çykýardy. Meka. Ýöne olar çykaran ok. Näme tez aýdymlar ýok. Ýok, olar bir başga işleri var, biznes edýärler, da edýärler. Ýöne olar goýarýarlar rapy. Öňler konsertlere çykýarlar bilen bilerek. Ýöne soň olar goýdy onu. Häzir ýaňy bir ýakynna bir kisany tracklar çykaryp başladylar. Ýöne kän bir edil oňa tanalyň zady deýin rap da zat diýip oňa höwes eden aklar da.
Hobby hükmünde. Şeyle diyelim. Hobi olarak. Şoň üçin olara rap diýiljek, ýöne edil şolar ýaly vokal gözleýän rapde bilin gaty az. Şoň üçin men Gaty az ýöne bar diýjek olaňyzda. bir iki bolulya arasynda bir çykýa goýja ses. Kim ola? Aýdybiljek gal. Ýa şimdi ýa-na täze Özüni tutmasın diýeňizler, değil mi? Hawa batky ýaşlar aýdýana şeýle bolsa inhalamayan adam da şul Bir şappa dursan hawa tipa bir şappa adam nemeden özüne geldi. Şon halamakda şoň üçin hem olar öýleri şuňal interwýu zat bolsun adam tutmaýarlar da. Şuňam ýogsam arasynda şolar Karol diýip ýörellerim. Mesele käbir aranjировка da dediğinde bir saat ýasaňda gelip şu zugny nerden tapyp bolýar? Zat diýip ýören oglançyklar Käze özüne Karol diýip ýörler. ne wara? Düşünemakda täze biz biraz gyrara aýrylaydyk da yer boşatdyk da ýani. Gowy ýaşlar razivasiýa etsin bitbegen ýa. Men çykaýan wagtlamda da ilkinji albomda dedimde konsert beremde oň ýaly stillerde ýokdy da. Toýadymlar da albomlar çykýardy, kasetler çykýardy. Nur Muhammed Meredov diýip 50 ýadylan kasetler çykýardy da o wagt hiç geli başga zat ýok. Ya bir internetden zatdan öseýin diýip bolanok, çat ýaýradyp bolanok, halk kabul edip götürse götürýär seni. Bolmasa da nerelerde galjak belli däl. Şo döwürler Türkmenistana rap getiren adamlar Meka, Big Daddy, Şatlyk Nuriyev diýip bilesmi? bolup biler. Edil sehna, klubny faly getiren men diýsem ýanşmarna. Son ikinci albomu rap etdim ýani şol oglanlar bilen konsert berýärdik, zady diýerdik. Ýan gaýtjak bolanym. Şu konsert berýän wagtlam men isleýärdim de oglanlar köpelsin ýaşlarymyz birleşip konsert bersek zady şol arzuwymda da. Häzirkiler diňe ödüni bilýär, şonu halama. Oglar şodatlar besedin. Diňe birek gollalyň üýşüp biz türkmen sanatymyzy köpçilige ýaýjak bolmaly. Dünya yetirjek bolmaly. Gelin şodatlaryň üstünde görüşelim. Biri-berek bilen däl. Gaýrat ediň şolary. Aýralyň köpden ýar şodat bar aramyzda. Hiç kim onu görlänok. Ýöne men şonu aýdyp biljek. Gelin birleşeliň, bilelikde bir zatlar edeliň nesip bolsa, kimin ijeyesi bolsa, пожалуйста, bize ilmi dama taýin. Şutaýda instan goýar. Ýok, polybam. Belli. Başynda hem ortasy şu ýerde hem goýup geçerim, polybam. Bize ilmi dama taýin ýani ýok man pul gazanmak däl, size ýargy edip berjek bolsak ýani medel pul birinji ýerde goýamyzok. Her kim gyzyklanýan zatda şunu ýaçman bolýar. Ýazsaň da desseň diýip. Awa şey gazan bolýam aýdymda. Ken bir ullukanda galan bolanok mu kadiyemden. Siz primерно näçe gazanýaňyz aýdymlardan? Men özüme ýeterlikli galanýan. Siz aýdymsaz platformalardan, ýani Spotify, Apple Music, VK Music şo taraplardan gazanýaňyzmy ýa toýdan? Ýok, çykyşlaryndan ýa-da bir studiýadan aýdymsaz ýazyp bersem. Ýani internetden gelmeýär bu. Ýok, internetden biz öwrenşmedik o zatlara. Ýani inni nesip bolsa täze proyektlarda şo zatlar bilen baglamaklyk pikirimiz bar. Türkmen aýdymçylarynyň içinde, pop aýdymçylarynyň içinde haýsyny bellep bilýäňiz? Häzirki aýdyp ýörenlerden. Häzirki aýdyp ýörenler men bir aýdyp biljek zadym şutaýda. Biz kilen gaty ukyýy gowy, talandy gowy. Kimin? Türkmen aýdymçylar. Umuman alýan. Umuman alýan. Fetler gowy, ukyplary gowy. Ýani entek bir edil şolaýdym gowy gördüm aýdyp dinlejek aýdym tap oylamakda entek. Şoň üçin men at tutmaýyn. Umuman aýtsak gaty gowy talant oglanlar bar bizde. Nesip bolsa golaýla ýa-ni görýän şu wagtky işleri ýoşdan şu urine.
işlerinden bir daha neme diýerler da. Bir adım ýokary galýan. Ha. Häzir siz ýartugulukda işleýäňiz. Ýartugulukda näme üçin işleýäňiz? Şeýle aýdalym, ýartuguluk men bir kiçilikden gowurýan gahrmanlymyň biri. Ertekiden türkmençilik aňladýa, türkmeniň düýbini, sungatyny aňladýa, güýjüni aňladýa. Türkmen oglanymyz näme üçin men gollamaýyn? Gollasym belli. Daşa ýurt dışynyaly bir türkmen taamlary döredi bilýän oglanlar bar. Oglanlar, arasy oglanlar, zähmet çekip bilýän oglanlar, okyply, talantly oglanlar. Tügelimi türkmen oglanlarymyz aýdýana, men garjytsa diýän talantlymyzken her ogurdy. Näme üçin men öz elimden gelýän zady gollamaýyn? Men ştaýda aýdym öz türkmen halkymyz üçin, özümüz üçin we maňa da menim bir sahna diýilýän zat sahnadan köp zat görnýär. Mesela bir adam gelse girýär, ol köp zat görmän biler. Emma sahnadan sen aýdym oturanım bolsaň, köp zat görýän, köp zat öwrenýän, hereketlerini görýän. Şoň üçin bir gollamak da aýdym zat bilen näle bolsa iş gollamak, her kim bir işden soň türkmen taamny ýeňip gelýär, her kim küýseýär, her kim watanyny küýseýär. Ýartugulukda öz öňde ýaly özüň alyp barýan, özüň duýan. Şoň üçin ýartuguluk biziň bir türkmen ugabymyz. Gowurýan ýartugulugy oglanlara da köp sag bolsun aýdýan. Çağırdylar, fiýlediler, aýdym saat berdiler. Maňa da gowy öz türkmenlerimin içinde öz öýümdäki aldyýan özümi. Siz var bile işleşýäs. Yani gyzykly. Şatla plagiat aýdymlary näle istir edýäňiz? Edil plagiat sen şu wagtga aýdyşyň ýaly gowgarama gowdat däl. Ýöneýini sen muny haýsy pikir bilen aýdýanyň bilýänmi? Ýani türkmen aýdymçylar köp plagiat neme diýär diýip gep gurrun gatykän, dogry. Ol bir gowdat däl. Ýöne men aýdymçylygyň sagandylyň içinde bolamsaň, olar göremsaň, olan pikir näýli? Olar tarapdan şonu bir öwrenmek maksady bilen şonu gaýtalap bilmek, şu urumda ýetjek bolmak maksady bilen bir zatdan göreldi alyp ýazýarlar da, şonu aýdýarlar. Ama da ýöne halkymyz öwrenşdi. Sebäbi köpçülik her kim şiitler alyp täzen nemesi ýeňille halka çal ýetýär, sebäbi suhumda gulağımna galan aydımlar saatlar odan gelýär, ýakymly gelýär, şalt ýaýraýar. Toýda da hatta aýdýarlar. Reklama ýetýär, soň ony syomka edýärler, videolarda görýärler da diýerler şalt ýaýraýar. Onda halkymyz kabul etdi, ýani halkymyz üçin näli? Halkymyz diýänim toýda da hatta aýdýarlar. Her kim tans edýär da diýär. Şo maksatdan aýdylýar da. Satda üçin da üçin. Yani ol näýli bolýar? Gapdalan bir syomka eder der, YouTube'a düşýär-de, oja türkmen aýdymçylaryň adyna elbetlik gidip başlaýar da. Yo. Meniň aýda oturan plagiatlarym, yani plagiat eden aýdymçylar kim barada aýdýan bolsam, olar näme diýär? Täze bir hitowy aýdym bolýar dünýäde. Ertesi gün şoň türkmençesi çykýar we şo aýdymçy, yani toy üçin däl, meni gidip çıkarıyor. Yani hödürlän wagty, даже YouTube'a da yüklän wagty öz adyny ýazýar ve
aydımının yani Türkmençe adını yazıyor. O tayda cover ya da хотя бы höslendim şu aydımdan deyip o yazgı hiç yok. Ve platformalara yükleyerler. Yani aydımı oğurlayalar. Polностью прям 99% plagiat. Şonu prost Türkmençe aydiya ve plaşatkalara yüklep şol aydımından pul kazanacak olayalar. O gatı karşı men tabi birinin zahmetini alıp özümki deyip olmaz. O gatı karşı ona hiç dedim yok da dine karşı deyilecek. Sizde plagiat aydımlar var mı? Menne bar hit aydımlar aydanım. Yönemendin çıkışlar için aydadım olar. Yani toy için. Toy için, sahne için aydadım olar. Ise halkımızı yankaytışmayalı öğrenişti. Yok man hit aydımlar bolayımlar. Edil öğren yetişip bolanak. Mesela biz hem çıkış ediyaz. Yine öğren aydayına. Hem aydım aydayan hem aranjirovki hem stüdyoda yargısını geçiriyan. Sahnalarda çıkış etmeli olayan. Konsertler olya hemmesini yetişip bolanakda öğren döretmeli onu näçe yankaytışmayalı yıllar gerekdi ama. Edil şoň üçin men hit aydymlar aýdýan ýöne edip platformalara ýükläp men aýdym hökmüne görkezip oňaly aýdym ýok. Platformada başa nähil aýdymyňyz bar? Platformada gaty az aýdym edil şu. Ýok diýsem bolýar, bir aýdym ýazdym, o da köne Ünki Bayram Taganov Halipan Aycenet aydımını yazdım. After hükmünde görkezdim ve platforma yükledim onu. Sebebi şol aydıma kan höwes bildirýärler. Öň bir gowy çıkıp ýatdan çıkıp barýan aydymlaryň birde. Aydımları başından sonuna çelli özüňiz edýäňizmi ýa birisi kömekleşe? Başından sonuna çelli. Yani bitini, sözünü, garmonikasını, flow'unu düşündüm. Özüm edýän sebebi PR reklaması olsun, platformalara yüklemesi olsun. Platformalara yüklemek meselesi başka oja yokman bir yüklep berse gowda. Hemme daha da özüň yetişip bolanok. Aýçak bolanym özüm başından ayağına çelli özüm etmeye çalışýan, taýyn olunça taýyn bolansoň dinledi bilýän ýakynlanma dostum bolsun, aýdym sady meşgul bolan adam bolsun, dinledip görýän daşyndan ýöne şoň menenýesin görýän pikirini bilmek bardy. Näme üçin beýdýän sebebi öz gelen ideýa proýekt özünden çyksa da bir bilen proýekt çykmakka maslahatlaşyp başlayan başga taraba çekýärler. Şeň erkime pikirini aýdýar, beýlet nälim bolsa men şu badatlaryň içinde 20 ýyl 30 ýyl diýerler takminan. Bolansoň palibomu men käli nemesi ýok da opty ýok diýip biljekdi. Ve şoň üçin özüm taýyn edýän, dogry taýyn bolýar, demosyny dinledip görýän, entek çykmakka. Şonuň pikirini alşýan, şo taýdan hakykatdan bir özüm üçin ýönüş tapdym, onu dedip soňra täzeden proýekti hödürläbilýär. Distribüsiýa taraplardan ýani internet arkaly aýdymsazdan pul gazanmaýan diýdiňiz. Esasy gazancıňız çıkışlardan, toylardan. Toya näçe mada çykýaňyz? Indi şeýle aýdaly, men başdan toya kän gyzykmadym. Toya hiç höwesim ýok. Şoň üçin toya gaty az gidýän. Indi ýanky aýdyşym gazanç diýen meselede sahnadan diýerler, bir toydan. Sahna ýani konsert bolýar. Esasanam aýdym ýazmakda şu taraplardan gazancym bar, özüme ýeterlikli. Aranjirovka, ýani kompozitorçylyk edýäňiz. Haýsy aýdymçylara nähili aýdym ýazyp berdiňiz? Ýene umuman aýtsak, Türkmen aýdymçylaryň 90%-na
aydım işleýärdim diýsem ýalňyşmy. Şu wagtlarmy ya 10-20 ýyl mundan öň? Şu wagt däl, şu wagt belli bir artistler bolup bilýär. Sebäbi şu wagtlar öz işlerime köp wagt aýyrýan. Wagtym ýeten nokta hem özüňe hem başgalara aýdym döretjek bolsaň köp wagt edýär. 3-4 sansynyň adyny tutup bilýäňizmi? Şo kompozitorçylyk eden wagtlaryňyz haýsy aýdymçylara nähili aýdym ýazyp berdiňiz? Mesela Gülşat Gurduvay ýazýardym käbir aýdymlar. Mekan Ataýew ýazýardym. Nazir Habibow ýazýardym. Ve bir näçe köp. Näçe mad edýärdiňiz? Inni o da aýdyma bagly bayram. Ne her hil aýdym bolup bilýär. Käsi öz heňi bilen gelýär. Taýyn heňi bar, sözi bar. Diň aranjировкасын edýän, ses ýazgysyny edýän, mix master edýän. Käsi bolýar, dol özüň döredip berdi. Hemme zady mesele sen plan aýdym bar, şoňa ýarak stil bolsun diýär. Näçe mada siz taýyn aýdym döredip berýäňiz? Mysal üçin ýaş bir aýdymçy özi isat edip bilenok diňe ýerine ýetirip bilýär. Sizden onu isleýär. Näçe mada edip berýäňiz? Pesi aýdyma bagly ýani, ýan gaýdyşmaly. Pesi $300 başlap bilýär da. $300 ve ortaça $1000 şoňa. $300 siz polностью bitini ýazýaňyz, sözüni ýazýaňyz, hegini düzýäňiz. Etmek maksady bilen edibiler. Yani edil bahalandyrjak bolsaň, oň bahasy gymmat elbetde. Yani käbir oglan bolýar, höwesini görýän. Sen elinden gelýän olsa, wagtyň bolsa, buçumy bine kömek edýän. Ýagdaýyna görä, käsi gelýär $100 bar diýär. In dollarda aýdymyzda da şu wagt bir bulaşýan lira, manat, dolar garşdyrýan. Şoň üçin dolarda aýdymyzda примерно takminan şoň ýaly. $300 ýondan ýokary. Bayram men sen sada bolan okuýuňy barlamak isledim. Ve ştaýda bir test diýeli. Müzik klawiýamy getirip bilmedim ýöne şu görnüşde telefonla bir notan basýan men seredem ok. Sen ýöne başda maňa neme deli şu testi sen gör, sana sen üçin bu testda. Okey. Inni seret sen lüboy notan basýan bir kelip men şonu suwuk bilen ýatda saklaýan we haýsydygyny aýdýan sana. Okay. Sen ýatda saklaýan haýsydygyny. Tamam. Men görem ok näme basýanyny. Taýyn. Aha. Ýene basaýyn. Var. Mi? Doğru mu? Onday men neme dip bilýän? Näli? Şoň ýaly bolly. Men şonu barlajak diňe başga datda. Düşünip bas gördüňiz. O srazy neme dilen o? Sen şonu tapsaň bolýar haýsydygyny. Okey? Tamam. Şo edilýän bilen şonu nemetçi. Yeňilde görünýär. Tamam. Yeňilde görünýär bolsa. Ýene bir gedek basýa. Indi sen haýsydygyny bilýänşin. Basver, neme der? Başdyp tapyr. Birteden bileňmi? Da. Ýok, bilmedim. Yeňille. Şuta. Yok. Ben. Haýsy? Yine. La. Yine bir. Okey. Okey, taýyn. Taýyn mı bayram? Taýyn. Okey. Görkezýän kamera.
Şuma? Doğru. Просто первый блин комом. Okey. Yeni bir yedik. Evet. İkinciden bildim. Doğru. Oy. Normal. Şu an prodüsör ediyorsunuz mu de? Ava. Yok mu? Afit adiyorsun mu? Bu ne için ettim bilen bu testten? Ne için? Plagiat da diyen. Sluhun bir bam plagiatı koşulur yallayacak kolum düşündün mü? Бар екен. Oy. Мен вот шо передачама нәлі середеңіз. Вообще çıkaran plagiatlarıma şu aydın plagiat diyenlere arasında var mı yanlış bir diyen yerim? Men şeylayda inna yankay düşmeyalay. Köp vaxtımı studiyada geçiren, köp idarlap yetişem ok, yönü qavat gelen, kava serediyen, yürütedi serediyen vaxtlanmalı. O elbette bu zat gerek, sebebi köpsi yanlışını bilse o. Birinci bilen öz yanlışını özün bilsen o yönü, käbir bilmeyenlere daşından görküsen o deyip fikir ediyen. Şatla, sizin maksatlarınız? Maksadım dine sülge etmek, Türkmen aydımlanmazı başardığımızca ulu orayına çıkarmak. Kayıtka çaysak. Esas maksadım yeni bir daha da isleyenle, öňden kiçilikten Türkmen halk aydımlanmazı da bir daha edip has täze stillere geçirip, qarıp, köpçülüge çıkarmak. Başardığımız çoğuruyuna çıkarmak. Bizden ağzalarımız üçün özünüzün yaşan bir maslahatınız. Dine men yaşan deyip aytmalla umuman aydalı. Sev köpçülükte görýän zadım. Bir-birinin üstünlüklerini kän bir köpçülüge çıkarmak isleyen oklar. Ve bir zat çıkarsa, bir täze bir zat çıkarsa, kaysam olsa birimiz, şoň gatty bir prosmotrlar köp alýa, emma laýyklar şu basmagy näme üçindir hemmemiz şeýle diýip alaýyn inni, hiç kim näme etmesin. Şoň bir laýyk basyp köpçülük görsin diýip gödüňde tutamyz okşataragyny, gynansak da Ayça kolyanladım. Gelin biri gollalyň. Sebebi birimiz bir üstünlüge yetse. Mesela men üstünlüge yetsem ya bayram üstünlüge yetse. Köpçülüge yani hemmemize bir topar olup, grup olup, aydımsadı oradan, meyce oradan bir has bir ulu bir üstünlüge yetmeklige golla verecek zatlaryň biri. Şoň üçin gelin elmi damı laýyk bilen gollalyň da bir-birimizi. Näme üçin laýyklarymyz az Türkmen mediada? Näme üçin gollanan okşol? Sebebi näme? Ýöjel biriň üstünligini şeýdip gizlemeli. Näme üçin bir gowurdat edenne biz şonu köpçülüge has ýaýramagyny islämizok? Näme üçin başga ýurtlar bizden öňe gitmeli? Indi başga ýurtlar diýip aýdymda meje urdan aýdýanlar. Gelin biri gollalyň, bir gowy üstünlüge ýeteliň, täzelikleri ýeteliň we bir zat belläsmeli bayram. Özüm açyk dokulanmak, ýöne daşynyň söýledýän käbir zatlar gawat gelýän, onunla görebilýän. Gaty sözler kän, gaty bir biderklikler kän, şonu gaýrat edip besedýärliňde. Sebebi aýdýany hemmemiziň adyna gidýän zatdyr şu. Menne çista bir maslahat da özüňiz bilýäňiz, her kimiň bir öz öňe sürýän, ýöredýän nemesi özüne degişli elbetde. Ýöne gaýrat edeliň şu söwnmänem bir köpçülüge, çağlara, geleceğimize peýdal zatlary inni bir öňe sürmäge başlalyň. Öňümizde täze gelin täze ýylan köpçülüge bir peýdal zatlary çıkarmakly göz öňüne tutalýan. Men ködürlejek zatym da sebebi hemmeňizni
berekella üstünlüğü etdiňiz, blogerlar köpelli, patbiçikler känti ölemi. Mene yan kaydışım ýaly studiýada döreljilik taraplarıma köp wagt gidiremsem, käm bir media üniserem o patbiçik köpelçik bolup neme dip ya kän bolsun men onun üstünde olaýyn mundan kän bolsun ya bir käsi var pul töläp şonu köpel diýerler. Boş patbiçikler bilemok. Şoň ýaly boş hereketler gerek dälmi kady pikir edýänler. Gelin hemme zat barlygy ýaly biz näil bolsak şoň ýaly galalyň we bir gowzada ulanalyň inni şudatlar bolly patbiçikler imkan inni bir her kim özüni görkezdi Zwizda hasap etdi. Zwizda hökmünde o biziň öňkü çykyşymy diýýär kynnar zat däl. Bir de ýani o disk zat ýok, ýani bir kasetler zatlar bu suratlar kasetler çykarýan wagtymyzda size has ýeňil aýdym saatda da mediada da platformalar var. Gazanç gelýär size. Gelin şu zatlar bir peýdaly adamlarda peýdaly zatlara ulanjak bolalyň-da. Şonu gaty sizden haýyş edýän. Egerde şu maslahatymy ulanyp bilseňiz, hem ýa üçin gowy bolar. Hem siz bu hatkydan hem has urýuna galarsyňyz diýip gaty umyd edýän we bir gollaryň ýene bir ýere gaýdasy melýär. Sebäbi her kim ihlas edýär. Mesele men betbelliğini tanamamkan öňler daşyndan şeýle görýän ol media dogry kamera başga zat görkezip bilýär ýa bir idare edýän zadyň öz bolşly bir many berýär-de, ama durmuşda tanşamdy gaty bir karakterini gördüm, adamçylygyny gördüm. Indi her bir zady adam barka ýüzüne aýtmaly gowy taraplaryny dünýeden ötüp gidensen peýdasy ýok da. Şoň üçin sen şu edýän işlerine berekella diýesmeli. Sağ ol. Sağ ol, brat. Sebäbi стараешься, видно, молодец. İşlen gowy. Men köpsini görýän. İşlen gowy zatlar edýän, gelecekde de umydym bar gowy zatlar etçiňe. Nesip bolsa bilelikde bir zatlar edeliň, üşeliň bir ýani bir polezny bir zat bolsun da. Şoň üçin saňa da gelecekde üstünlikler ardyp edýän. Dowam et, gowy zatlary oýly pikirlen. Elbette adam zähmet çekdigiçe üstünlük etýär. We gelin gerek yerine birek ýene de bir ýere gaýdýan gollalyň, like goýalyň, aýdýan bir türkmenimiz üstünlük etse, türkmen ýyly ýaşama. Men şu wagt daşy ýurtda bolumda has şoňa göz ýetirýän bir türkmen gowlyk etse hemme türkmen adyna gidýär. Bir türkmen ýalňyşlyk etse hemme türkmenimiziň adyna gidýär. Şoň üçin gelin üstünlüge ýetemizde şonu gowy taraplaryny göz öňüne tutaryň. Elbetde kemçilik bolar. Her bir işte kemçilik bolar. Ýalňyşlyk bolar. Hiç o zatlary bir göz ýummalyň. Sebäbi inniki işinde şu zatlary düzedýärler, düzedýmedip bolýar o zatlary. Şoň üçin gelin hemmemiz üstünlüge ýetelim. Sağ ol, brat.